Salam Atavatan TV YouTube kanalımızın hormatly tomaşaçylary. Şygyryat älemine fiýaha datly gepleşigimiziň ilkinji sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Gepleşigimiziň başynda siziň ähliňizi, jan saglygyny, ýurt parahatçylygyny arzu etýäris. Gepleşigimiziň bu sanyna size türkmen halkymyzyň ussat ýazyjy şahyrlarynyň dörejiliginden bir näçe goşgulary, şygyrlary size ýetirmegi makul bilik. Gepleşigimiziň ilkinji sanynyň mihmany Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Kadir Atabaýew. Kadir ağa, gepleşigimiziň ilkinji we täze sanyna sizi hoş gördük. Gepleşigimiziň başyna öz ýürek buýsançlygyňyzy iýleşlerimize ýetiräýsiňiz. Köp sag bolun, köp sag bolun. Ene täze gepleşik açypsyňyz, ol halkymyzyň gowy görýän gepleşikleri köp sag bolsun aýdýar. Mudama şu gepleşiňizde birin Türkmenistan ýurdumyzda garaşlyk hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň şeýle gowy ýazgylarynyň, şahyrlarynyň goşgularyny öz gepleşiňizde berýäňiz bir ýem ulus ýelimizde begendirýär, gowandirýär. Şoň üçin şu ilkinji gepleşiňizde çagyranlygyňyz üçin men özüm iň bir bagtly adam bilen bir hataplaýan. Bir öz ýurdumyzda, watanymyzda, milletimizde mehriban arkadagymyzda gowanýar. Na klassik şahyrlarymyz Magtumuly Pragadan, Aşk Mülküniň şahy Molla Nefes, Keminämiz, umuman şahyrlarymyzyň goşgulary halkymyz şuda gowy görýärler. Na aýdaly şahyrlarymyzdan häzirki döwürdeş şahyrlarymyz diýeli Berdinazar Hudaýnazarow Türkmenistanyň halk ýazyjy, Kerim Gurbanmepezow Türkmenistanyň halk ýazyjy, Gurbanazar Eriýewoň goşgulary, häzir natwelime ýaş şahyrlarymyz ýetişdi. Garaşlyk watanymyzy, ýurdumyzy, milletimizi, mehriban arkadagymyzy wasp edýän şeýle bir şahyrany getirirler, döredýärler bolýar. O goşgulary joşup watanyňa, ýurduňa, milletiňe buýsanç bilen okadyň gelýär. Şo goşgulary özüm okaýan. Eger mümkin bolsa, häzir men klassik şahyrlarymyzdan akyllar şahyrymyz Magtumuly Pragadan goş okap bersem. Başlyna. Akıllar şahyrymyz Magtumuly Pragaý. Keremislerin. Owul başda Kadir Allah, senden bir keremislerin. Badam gabak alma yanak bir ziva, senemislerin. Tanrı bermese nädeli, başalyp nire gideli, oturup turuşy edaly, gaşlary galamyslerin. Özüne hormat getiren, yarının hizmetini bitiren, gaşını çıtman oturan, gözleri güler isterin. 20 yaş öttü menden, hezretmedim dünya senden, çili fücillevi handan, bir koyuna salan isterin. Praga geldim jahana, bir yar bergil aklı dana, duştum ümmülmez nadana, bir kadrım biler isterin. Bu derdi. Keş deyledim, gezdim aşkın dağından, ne beladır, kimse çeker bu derdi. Aşk dağın asalar göğün boynundan, gök tütüreyip çekebilmez bu derdi. Aşk eser etmese yanmaz çırağlar, aşka düştü kuşlar enrer, gur dağlar, egiler hayvatlı, kuvvatlı dağlar, daşlar eriyip çekebilmez bu derdi. Kimdir ışkın yükün çeken merdana, pelek gördü korkup düştü gerdana, zemin cünmüş eyle, ollu lerdana, çöller düzler çekebilmez bu derdi. Behişt kaçıp çıkmış arşın öyüne, tamu korkup inmiş yerin teyine, kaçtı derya allı adam boyuna, 400 yıllap çekebilmez bu derdi. Magtumuly çeksen derdi düğünden, ası olup şikayet etme bugünden, bu ölmek, ayrılmak kalıp durumdan, peder bize miras koymuş bu derdi. Kadir ağa, sesiňiz hemişe belent ýanlansyn. Şu wagt dinläp oturýarsyň bolan, şygyryat adama
yaman güýçli täsir etdi. Sebäbi şygyry okayan okuyjy kän häzirki wagtda. Ýöne şol okuyjy şahyryň bir goşga siňdiren duýgusyny okap dinleýje ýetirmek bir başgaça zat. Onu her kim ýazan şahyryň şol duýgusyny dinleýje ýetirmek ustatlyk talap etýän zat. Sizem eýan ençe ýyllar bäri öğrenken şygyrlar bilen, öz sesiňi bilen köp iýleşlerimiň arasyndan köp hormata, söýge münasip bolýaňyz. Indi şu gepleşigimiň himayatkary Makul Hyzmat Terjime Merkezi gepleşigimizde gelen mihmana ýörüte sowgat taýnapdyr. Gepleşigimiň şeýerine size şol sowgaty goşurmakçy. Makul Hyzmat Terjime Merkezi bir näçe ýokary okuw mekdepleriniň terjimelerini ýerine ýetirýär şeýlede çaý başyna köpünç ýollyda gedelenjedeňizde kofýaňyzy ýanyňyza alyp gedelenjedeňiz. Sağ olun, köp sağ olun. Minnetdarlyk bildirýän, köp sağ olun. Doğrudanam şeper zatlar, şeper okuyuşlar, umuman şu bir de özümüz köp görüllü alın adamlar barda. Artistlar, Ata Alovov, Türkmenistan'ın halk artisti, Çağrı İşan Guliyev, gowy sesli, gowy aktörlerimiz. Kän teatrlara barýan, telewizionyada işlemeden soň köpsi artistler, aýdymçylar, hemmeti bağışçılar, hemmeti ýazgy şairler, hemmeti bilen köp ara gatnaşykda bolýarlar. Onuň her kimden bir gowdat alyp galýan sebäp ustatlar da Ata Alowowyň goşgy okuyuşy, Çağrı İşan Guliyewiň halipalanma. Ondan bilen okan goşgulary Juma Ýazmyradow, Türkmenistan'ın halk artisti halipamyz, o gaty ýekinli adamlardy. Onun bilen işlerini ýyllarymyzda şol ajaýyp diktorlarymyz bardy. Men olary hormat bilen aýdadym edýär. Türkmenistan'ın halk artistkasy Oguljahan Mämikowa, Türkmenistan'ın halk artisti Bayram Gellimradow, Türkmenistan'ın medeniýetde at gazanan işgär Gelliwäşiýew, halk artistimiz Ogulbagt Şarywa, Amana Şeýerow, kän ajaýyp diktorlarymyz bilen bileken işleşdim. Olardan kän gowdatlary öwrenip, şoň üçin biz şol adamlary hökman ýatlamaly. Elbetde. O nur şunna ýatdan köpsi. Ýa şol näherki tügeleme ýaş diktorlarymyz geçip gelýär. Ýaş diktorlarymyzdan özüňiz o hemmäni tanýadyňyz, telewizionyada işleýän näme kardeşlerimiz tügelemädir, hemmeti gowjalyp barýarlar. Daşyndan gowanýan sebäbi telewizionyada işlerden soň, telewiziniýe, radioda çykşadan adamlary şu telewizionyamyzdy bilen, radiomyzdy bilen dinleýäňizde, ýa döwlet konsertlaryna tügeleme hemmeti oňa diýişýärler. Daşyndan gowanýan hemmetiniň janry tawardyň. Umuman alyp barjylyk sanwaty, diktorlyk sanwaty gaty hormatly kär. Ýylgyn şu bir iş etsen görýär, telewizionyamyzdy bilen çykşadymyzda da radioda da işledim. Kän ýyllar döwlet konsertlaryny alyp bardym. 30 ýyllar telewizyon, radio. Umman şol ankaýsyň reali şairlerimiň goşgularyny okamany gowy görýän. Oýun häzirki zaman şairlerimiz, döwürde şairlerimiz, klassik şairlerimiz, ina eger ruhsat berseňiz, ina men şu gepleşiňizde ýene bir goşgy okap bereýin. Ay kivi roýuňny gördüm. Nur saçylar ýar ýüzüňden. Bir mejnunam däl erdim. Nowaýy jeňňeli fadyňdan. Gel sen maňa döwran eýle, rakyp köňlüň weýran eýle, meniň bilen feýran eýle, no bahar taňlap ýagyňdan. Bag esreti çag içinde, bozgoç kivi dag içinde, andalyp sen bag içinde, söz açywer owadyňdan. Sen pragy bil gul boldun, gullun ýaň bildin, ahyrynda paýyň aldyň, nesibe gaşdan gözüňden. Halipa şu Türkmen halkynyň dünýäsine ýyz goýup giden
Mahtumul Pragaýnyň şygyrlaryny illeşlermide, muşdaklamada ýetirdiňiz. Aslynda siziň şygyryýata garaýşyňyz näme? Bira özüňizdäki şygyryýata garaýşyňyz barada aýdyp geçdiňiz hemem islenlik bir okuju üçin bir şahyryň özü, dörejiligi hemişe ýüregine ýakyn bolup durýar. Hatda köplenç adam ruhy taýdan çökkün bolanna ýa ruhy taýdan şatlananna ýa umuman adama münasip bir duygular çekenne adam köplenç şygyr aýdasy gelýär ýa goşgo kasy gelýär. Şol pursatlarda siz haýsy şahyryň dörejiligini okap özüňizi duygularyňyzy paýlaşýaňyz. Şolar hakynda muşdaklamada aýdyp beräýin. Köp sag bolun. Şygyryýata garaýşym barada aýtsam, şygyryýat näme? Şygyryýat aýdym ýaly adama täsiri gatullykan. Ine kälet bolýar durmuşda toýlara gatnaşýar ýa-da bir kiçirek şäherlerde, mysal üçin bir kiçirek oturuşmada bir owadan goşgyny aýdýan görün adamlar üns bilen dinleýärler. Toýlarda da bolanda bir ýürege ýakyn goşgylar bolýar-da. Tügeleme ýürege ýakyn goşgylaram häzirki zamanymyzda şu garaşly hemişilik bir tarap Türkmenistan döwletimizde ýaş şahirlanmady ýetişýär. Öňkü klassik şahirlanma, döwürde şahirlanma hemmetiniň goşgylaryny okumany juda gowy berýän. Dogry aýdýaňyz adam bir kälet bir gamlanan şagtynda ýa şatlanan wagtynda bir hili şygyryýat seni özüne çekýär. Ina kälet özüňden dinleýänsiňiz radio kanallanma, o telewizionyamyň üstü bilen, radiomyň üstü bilen Miras kanalyna ona bilen ajaýyp alyp barjylanma alyp barýan türkmen ýoly gepleşigine, türkmen ýoly gepleşigine. Ana şol gepleşik alyp barýan alyp barjylanmadyň okan goşgulary adamlarda gowy täsir galýar. Ýani adam şygyryýat diýilen zat ýani bir ýerde durdat gelen nokta gowdan gowy şahirany şygyrlar gözläp şonu okasyň gelýär, halka ýetiresiň gelýär. Ine häzirem eger mümkin bolsa Türkmenistanyň halk ýazgysy halkymyzyň gowy şahirleriniň bir gurbanydyr. Ediýewiň bir goşgutyny sag boldurmuş diýen goşgutyny okap bersem. Elbetde, başlygyna. Okap bereýin, urgat bersem. Sag boldurmuş. Sag bol berenim üçin. Şükür faşygymda kemen ok çörek. Ýöne adam çörek bilen adam däl, oňa başga da kän zatlar gerek. Sag boldurmuş, sag bol berenim üçin, ýagyşlaryň üçin, garlaryň üçin, ýöne ýagyş garajy da ýurgup adamyň hasratdan ölmegi mümkin. Sag boldurmuş, sag bol berenim üçin, ýyl deňine ýar ýerine ýar berdim, ýöne yarın saçın yastığı edinip yatmak kılıgına sıganok merdim. Dahana söz verdim, vaspın diyere, dost verdin şol dosta münasip sayıp, dost kıyın günüm verip düşmanam merdim, şahat günümde ağlap bilecek acayip. Sağlık verdim, duygu verdim köңlüme, dözdün meni kışın anzak yerine, şu zattan aşağından çıp deyip in sonunu alam verdin elime. Bu bağların gönü, evri hatari, güllerin, münkilerin adamların sarı ayrılıkları, elvan doğuşuğu, bari meninki. Gece günler kadamı oynattım. Habar sonra güllen, yağıştan, kuştan, aşağından çıkar yağlı değerken, kendi adalına keniyim men durmuştum. Ýöne neçün men ýekinen marýary berelem alýan ýuwaş-ýuwaşdan ýa-da onuň bolmasy şeýlemi eýýäm aýra düşdüm neçe deň duşdan. Atyň eýerine men tan toýnaýyn ýolbarsy bewteýin oduň halkatyn köp zat berdim diýip gynama meni berelem üçin Taňry ýalkasyn. Pursat ber. Kovlukma, kıssama meni. Elim oşoruňa bir gaş kakarın, öňümde ak kağıdy elimde kalam. Menem bir gün
bergilemden çıkarın. Kurbanlar Edidov. Bana senin gözlerinden gitme yok. Bana senin gözlerinden gitme yok. Bana senin sözlerinden gitme yok. Düşün, bu dünyada sonku günü senin şahatlık hem kutsağına bağlı. Senin yüpek kıyçelemden gitme yok. Senin aydın günnüzlerinden gitme yok. Bu karakol cahillikten giderin, ol hatalı kocalıktan giderin. Çünkü men olordan gitmeyen bilem o, emma senin akbalından gitme yok. Men demeyim, sen bolsa ullokan asma, saçını nur edip üstüme dökyan, emma düşün lälem şeyle günne gor, saçların qar bolup üstüme yagar, şonunu ak saçını tıyırıp yüzüme qararın belentden yerim yüzüne. Men bir kıyızda gözlerimi görürüm. Men bir kıyızda sözlerimi görürüm, şafakta görürüm yanağın alın, giyicede görürüm yanağın halın, sillap yaprakların yerine düzün, onunla senin göryaşını görürüm. Benim aylanıp dur, umutluk ören. Hiçbir gücü on yolunu tutma yok. Dünyanın her gülünle men seni görgen, şunun için bu dünyadan gitme yok. İnternet ulgamyna men sizin şu şahirlarymyzyň köpsüniň goşguly okan goşgularynyň ses ýazgylaryny paýlaşýan. Hawa. Onuň kän goşgularyny paýlaşýan şonu sizin esasy Bernazar Hudaýnazarowyň dörejiliginden okan şygyrlaryny arada paýlaşanda öz sahypamdaky adamlardan köp islegler, köp gowy sözler ýazdylar şonu. Sahypamdaky adamlar size aman bolsun, sag bolsun diýip bir dörejiligiňe bir Bernazar Hudaýnazarowyň bir goşgusy bar. Şonu okap bermegi sahypamdaky adamlar haýyş etdi. Mümkin bolsa muştaklamada Bernazar Hudaýnazarowyň dörejiliginden aman bolsun, sag bolsun diýen şygyryny okap beräýsiňiz. Sag bolun. Bernazar Hudaýnazarow, Türkmenistanyň halk ýazyjysy, halkymyzyň gowy görýän şahirleriniň biri. Ullukan şäherde janyn ynanýan bir dostum bar. Aman bolsun, sag bolsun. Ullukan şäherde meni ýigrenýän bir adam bar. Aman bolsun, sag bolsun. Bu şäherde meni ýakyny saýyp ýören deli adam bar. Başy dik bolsun. Bu şäherde meni kefeki saýyp ýören ýakynym bar. Başy dik bolsun. Bu şäherde meni söýüp ýören bar. Sag salamat bolsun. Minnetdardyryn. Meni görse ýüzüm soňup ýören bar. Sag salamat bolsun. Minnetdardyryn. Başka bir tanışım var ýaşy ýamandan hiç kime hiç bir da diýen ogam. Sebäbi hiç kimi ýigrenen ogam, ýöne hiç kimi köýen ogam. Takdir meni şu adamdan gorasın. Beýikler maňa o diýen ýat däl. Köpü gören bu köneje dünýede ýigrenmek diýeniň täze bir zat däl. Özüňizde goýanlaryňyz diýen türkmen halkyna bir şeýler akır söz bar da, özüňizde goýan şygyrlaryňyzdan okap berseňiz, soň gepleşigimizi ýuwaşadan jemlesek. Bolýa. Üýtgeçki saatlardan gözlerdim bagty. Aýdym ham hyýallaryň heminne. Asıl bagtyň çyn keşmini tanaman, kän gerek geçipdirin deninden. Bagteken baş koyup giýjän döşüne, ak sabalan kucagyna oýnasaň, göýe kän ýyldan soň sataşan ýaly her adamy bagra bassaň, uwansaň. Bagteken, bagt hapda hyýal ýugurdip, murada ýetmäge synanmaklygam, begen mirzada begenip çyndan gynanmaly zada gynanmaklygam. Munno käte şowsuz diýen pursatlaň soň nur bolup ýagy berýän başyňdan betbatlygam ýok ekeni aslynda ähli zady ýaşa ýürüp başardy.
Bak eken, bir yola gelmeyen dünya. Söýgüsünden äk galmasan, kışlarına aklık bolup yağıplar, göýüzlerine durna bolup galgasan. Ağımytlar, bağ toğdunun köýedidir. Onu kanagatın bağta koğuşya, bizim yönü köçe diýen ömrümüz, görle, duruşu bilen, bağ toğuşya. Yine häzir ýaş şahirlerimizin yine biri yetişdi ölüme Kerim Halil diýerler. O il halk köpçüligi gowurup dinleýär. Men şoň bir goşgysyny okap bereýin, adamlyk derejesi. Tizden ejen göresin gelse, ol ejillik däldir. Elleme rastdan. Hem yurt üçün canın beresin gelse, diýmek sen adamsın dostum. Asmandan gözlemän yerin ýumagyn, çözsem öz ýalňyşlaryň sırly ýumagyn, hem ýetimi görsem doğrusa damagyn, diýmek sen adamsın dostum. Halk bilen deň öräp ýodadan çykman, haram kazanç iyip boğazın tıkman, ömrün geçti atan rayını yıkman, diýmek sen adamsın dostum. Balı elin batır, barmağın yala, emma şol bal üçün öwrülme kulu, dost yapatın çalışıp bilmesen pula, diýmek sen adamsın dostum. Erkek mi? Erkek bol. Venanlar köpe. Aslın dağımı oğnap, öwrülme depe. Sen artık daşın durşunu gepe, iyil görlese gürläp, dımılsa hastım, şolna sen adamsın dostum. Sağ olun. Sağ olun. Kesime belentten ýaňatyn hemişe. Kadir ağa, ene häzirki wagtda biziň garaşdyrlyk eýýamyzda ýazyjy şahirlarymyz, ustad şahirlarymyz kän. Olardan esasy Kakamra Recep, Gülşirin Hanowa, Seyitmurat Gelliýew ýaly halkyň söýgüsini gazanan şahirlarymyzda. Ene şolaryň arasynda Oýduk mert pederleň mezhebin, şu watanyň, şu milletin neslibiz. Meýweler bagyndan uzaga düşmez. Ganyt ýaýan goşlar dyzaga düşmez. Bu dağlara pes aýlyk ýaraşmaz. Ýoly bardyr hergiz ýa-da tetmesiz. Şu watanyň, şu milletin neslibiz. Gadymdyr älimden rowaýatyndan, müňgüllikler güller dowamatynyň, alasman haýygyp howalatyndan, toprak bermiş oňa päli pesligin, şu watanyň, şu milletin neslibiz. Biz öz ýurdumyzda, watanymyzda, mehriban arkadagymyzda goňýar. Elmydama garaşdy hemişelik bitarap Türkmenistan ýurdumyzda mydama toýlar bolsun, şatlyk bolsun, ana nesip bolsa, sanyjy günlerden ýa-ni ýakynna biz bitarapligymyzyň 26 ýyllyk toýuny mehriban arkadagymyzyň saýatynda dawaraly ýagdaýda belläp geçdik. Sanyjy günlerden täze ýyl bayramçylygym ýetip gelýär. Täze ýyl hem ulus ýylymyza, ähli türkmen halkymyza saglyk getirsin, bagyt getirsin, ırsgarly döwlet getirsin, ýurdumyz paragat, ýylymyz agdy bir, mehriban arkadagymyzyň jany sag bolup, elmydama ýurdumyzda toýlar bolsun. Täze ýyldan gutly bolsun, mübarek bolsun, ýagşy günlerde görüşmek biziň hemmämize meýser eýlesin. Şu gepleşige men şagiranymyz üçin özümiň çäksiz minnetdarlygymy bildirýän. Köp sag bolsun aýdýan. Hemme kollektiwlerinde işinizde üstünlük arzu edýän, töweleme gowy iş başlatdyňyz, o ýyly mydama gür bolsun. Sağ olun Halipa. Okap beren ajaýyp süýjü doýguly şygarlaryňyz üçin dörejlik toparmyzyň adyna size köp sag bolsun aýtýas. Täze ýyl size näme türkmen owur şeýle bir gowy söz bar. Saglyk bolsun, saglyk bilen hem beýlik bolsun size saglyk hemde beýlik arzu etýäs.
Hemişe Türkmenistan vatanımızda sizin şu oğudan duygulu sesiniz belentden ýaňlanyp dursun. Köp sag bolun, köp sag bolun. Hemmeňize minnetdar. Sag bolun. Şygyryýet älemine syýahat atly gepleşigimiziň bu gezek sany mehriban tomaşaçylarymyz şulardan ibarat. Gepleşigimiziň indi sanlaryna mihmanlar siz öz tekliplerinizi aşağına kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Şeýlede şygyryýet älemine syýahat atly adyndan hem belli bolýaly gepleşigimiziň şu sany belli şahirlarymyzyň şygyr bilen gepleşigimiziň bu sanyny tamamlasym gelýär. Ýani Bekseytäkowyň Gyýbirok atly şygyryny size ýetirmekçi. Dostum her ýyl okayan onlap romany. Ýatyn bilýän goşgularym bir däl, kändir sany. Kimmiň detýä Gyýbirogyn, ýatan galyň bir kitaba. Gyýbirok kitap bolsa, sygmasa dümüň sahaba. Sekel wagtyň içinde men öwrenirdim olaň baryn. Inni 15 ýyldan bäri bir ýüregi okaýaryn. Ananmagyn meňzetdeler Gyýbirogyn kitap bilen. Haýsy kitap bolsa bolsun, dostum okar, ýa-da mokar. Ýöne bolen Gyýbirogyn, diňe barja adam okar. Hoş wagtyňyz, mehriban ýyleşler. Ay malady.